Salam mehriban dogonlar, edidi illeşler, gadırdan tomoşaçylar, öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Hemişe aýdyşymyz ýaly, biziň ýolumyz, niýetimiz, pälimiz, maksadymyz ilim günüm bolmasa, aýyň günüm dogmasyn. İl bilen gelen toýda bayram. İl bilen gelen toýda bayram. Şoň üçin şu gün il günden, il ulusdan, halkymdan, watandaşlarymdan diňe bir şu kanala terediýän, şu kanaly gollaýanlardan däl, bütün türkmeniň ykbaly bilen gyzyklanýan, türkmenliň, türkmenistanyň geljegi bilen gyzyklanýan ähli adamlardan salat alyp maslahat soramak istedim. Biz hemişe elimizden geldiginden hakikatyň bütün dünýä jar edilmegini, Türkmenistan, Türkmenler baradaky hakikatlaň, hakyky maglumatlaň bütün adamlarda dogry görnüşde, professional derejede ýetirilmek üçin şu güneçenni zähmet çekdik, alad etdik. 1994-nji ýyldan 1998-nji ýyla çenni Mawtumulu Diwany jurnalyna, Türk dünýäsiniň neşriýat birleşigine, Türkiýe Türkmenistan Dostluk Dernegi jemgyýetine, Avrasiýa Kültür Dernegine, ýagny Ewraziýa Medeniýet Jemgyýetine. Ondan naşary 1997-nji ýyldan 2006-njy ýylyň 14-nji apreline çennem Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyna şol döwürde öz işini dowam etdiren, häzir ady TRT Awaz bolan, TRT Int, TRT International, TRT Avraziya, TRT Ewraziya telekanallaryna şeýle de Türkiýanyň ses radiosynyň türkmen dilindäki gullugyna biz hemişe türkmençilik üçin, türkmeniň bähwidi üçin, hakikatyň jar edilmegi, bilinmegi, türkmenler baradaky hakikatlaň basdyr ýustur edilmezligi, gizlenmezligi, ýok edilmezligi üçin hemişe eginleşlerimiz bilen, ýürekdeşlerimiz bilen egine berip görüşdük, zähmet çekdik. Bilinçli ýaly bir näçe gün mundan öň İstanbulda bir waka bolup geçdi. Belli bir toparyň öňe sürmegine görä bu protest ýylan çykydy. Hakykatda bu nämedi? Onu diňe häzir Allah bilýär, birim şol işiň içinde, hakykatdan hem şol işiň içinde bolan adamlar bilýär. Inni mehriban doganlar, şu günkü günne İstanbulda bolan şol wakalar zynjyrynyň tarihi aňyrdan, düýükden, nirden, näme sebäpden, näme maksatly gelýändigini we şu günkü günne nähili netije berjek bolýanlygyny we geljekde nähili netije berjegini size düşünürmelimi? Şuna gerek barmy? Men şu temada hemmeňizden şu kanaly gollaýan, gollamaýan, hak bileleşigini gollaýan, gollamaýan bütün watandaşlardan maslahat soraýan. Hakykatlary aýtmalymy? Gerekmi hakykat size? Ya gerek dälmi? Adamzat taryhynyň dürli döwürlerini şeýle bir pis mahluklar adam emeňdeýär. Jemgyýeti erwed edip bozdular. Käbir jemgyýetiň içinde käbir toparlar, päli yamanlar, pisler, haramzadalar öz içinden öýlerinden hem öktü bir haramzadan çykaryp alhekkä çokunan şol gadymy döwürdäki imansyz, wyjdansyz, adama meňzeýän, ýöne adam bolup bilmeýän, mutkor, süýtkor, parazit, vampir mahluklar ýaly hereket edýänler bar edil häzirki döwürde. Gynansak da häzirki döwürde
Türkmenistanyň we Türkmenistanyň watandaşlarynyň başyna ýekece haramzadalan bandit diktatura rejimi ýok. Olardan has beter şolara göreşýänligini öňe sürüp aslında absurddan başka hiç zat etmeyen öz şahsi internetdeki reklamları, reytingleri, PR'lar üçün, şöhret parazlygy üçün himme zady etmekten gaça durmayan hakiki hiç hili gatançsız haramzadalan öňüni çekken bir toporun dezinformasiýasynyň aslında Türkmen halky şu wagt aň taýdan, psikologiýa taýdan gaty erwet eziýet çekke, eziýete duçar boljak bolýa, intäk bu başlangyçam däl, myň dogamy wa dogamyna näme bolýa bilýäňizmi? Türkmenistan watandaşlarynyň aňy oğlum iki diktator tarapyndan we ondan öňki Stalin döwründen zaýalanan, depgilenen, baskalanan, zäherlenen aňy weýran bolýar. Siz Türkmen halkyna, Türkmenlere, Türkmenistanyň watandaşlaryna ediljek bolýan psikologik taýdan genosida goşulýaňyzmy? Golluk berýäňizmi? Hakikatlary aýtmalyňmy? Hakikatyň hatyrasyna çykyş etmäliňmi? Hana aýdyň, mehriban doganlar. Bu şerraýlar owurlyk eden uyolmaz, üstüne varan uyolar edip gabat gelen ýerde bular bizden şikayet edýärler. Bizi şikayet edýärler. Näme üçin? Biz olara diktatorlyga garşy göreşýämişin, inaha şolaň diktatorlyga garşy göreşişi, şu neçenli yalan propagandadan, dezinformasiýadan, absurd işlerden, provokasiýadan başka hiç zat etmediler. Aydın hiç zat etmediler. Näme başaryp bildiler? Tökme datmagy gowy başarýarlar. Şyltak atmagy gowy başarýarlar, wörükçüligi gowy başarýarlar. Haramçylyk etmegi ýaman gowy başarýarlar. Haramzadalan, haramzadaçylygyň ordinariusy inhaşylar. Tarihte köp halklar, milletler, jemgyýetler ýalňyşdy. Şular ýalakay mahluklary, haramzadalary, vampirleri, mutgorlary, provokatorlary özüne ýol başy, baş tutan edip, şonu özüne maslahatçy, ýol görkezji, ýol welet edip ýalňyşdy şol halklar. Näme bolýar? Olar alahekka çokundylar. Yaradan bir wara gudraty güýçlä däl. Şeýdibem, şol halklary yer ýutdy, ýa-da gaty erwet şolaň başyna pelaket geldi. We ýok bolup gitdiler. Tarihte ýok bolup gitdi şolar. Öz-özünden ýok boldumy? Ýok. Yaradan bir waryň gudraty bilen ýok boldy. Şol görkezlen gudraty şol döwrüň aktivistleri, hakikatyň halallygyň tarapyndan bolan adamlar goşant goşdy. Gördüler, baktılar. Bütün dünya şu erwetlik, hapalyk, haramçylyk ýaýrap barýa. Dinler geldi. Mukaddes kitaplar geldi. Adamlary şular ýalaky haramzadalan ýzyna düşmäň diýip hakikaty düşündirmek üçin. Tarih hemişe gaýtalanýar gynansaga. Edil şuň köňem tarih Türkmenistanlylar üçin we türkmenler üçin gaýtalanyp durgynansaga. Şol bir tarih. Şuň köň internetde birazajyk aktiv bolan kiçijik bir topor ya bir näçe kiçijik toporjuk ya da bir näçe haramzada adamlar gipnoz edip bilýän haramzada provokator dine öz internetdäki reytingler üçin
halka allap, halkın aňyny zäherläp, sada, büýüne, ynanjan adamlary oda sürüp, bela beterleň öňüne itekläp, özleri ýyzda oturup heşelle kakýarlar. We türkmeniň ykbalyny aýylgan bir ýagdaýa, girdaba, şukura sokma üçin şular elinden geleni diýär. İki sany topar wa Türkmenistan bilen baglanyşykly hereket edýär. Bir topar hakyň, hakikatyň, halallygyň, dogrulygyň tarapyndan. Beýleki topar olara garşy, hakikata garşy, hakikata düşünmek isleýänok, hakikatyň aýdylmagyny, ýaýradylmagyny isleýänok edil diktatorlyk ýaly. Edil diktatorlyk ýaly häzirki haramdagy we oň bandit, şaýka, mafiya, diktatorlyk rejimini aýryp üçüncü bir diktatorlygy getirmek üçin. Şondan öz bähwitlerini gazanmak üçin. Başka niyet yok, başka maksat yok. Diýöne has gıynaşlı zat bu däl. Şul haramzadalara, şu provokatorlara, şu yalanın propagandası bilen meşgullanyan ala hekkelere çokunyanlar we şolon ýygyderli ýagdaýda gabat gelenlere edýän arız şikayatından ýurt dikýän, halky tozurýan ala hekkelen arız şikayatyny dinlemekden bizar bolan adamlar var. Halkara derecede işleyen. Bular dine Türkmen halkyny yalan propaganda bilen allanok. Bular halkara guramalarym öz yalan propagandalar bilen allajak bolýarlar, käwatam allaýarlar. Inni şoň üçin şu gün möhüm bir karary kabul etmek isteýär. Siziň maslahatlaryňyz bilen size salat alýan. Hakikat üçin bilelikde görüşeliňmi? Türkmenistany, Türkmen halkyny hakikatlar bilen hak ýola urukturalýňmy, gönükdirelýňmi? Hakikat, halallyk, arasalyk höküm sürsinmi? Ýa-da diktatorlyk, haramzadalar, moral taýdan bozuk mahluklar, vampirler, mutgorlar şolar höküm sürsinmi? Karara siz berin. Eger hakikat, halallyk, hak, adalat höküm sürmesin, yine häzirki diktator we şo diktatoryň töweregindäki haramzadalar ýaly olardanam beter şaýka, bandit, garakçy, yalan propagandaçy, vampir topar gelsin diýen bolsaňyz baş üstüne. Inha Türkmenim kanaly sedinki men çekilýän. Sebäbi biz hakikaty düşünür bilemizok. Diýmek biz bu işi başaramyzok. Şoň üçin hakikat dinlenenok. Şoň üçin hakikat gollananok. Şoň üçin hakikaty gollayanlar mınça yok. Hakikata seredýänler, hakikaty görjek, düşünjek, helderjek bolýanlar diýmek mınça yok. Onu köpçülük däl. Diýmek köpçülük haramçylyk isleýär. Yalan propagandany isleýär. Haramzadalyň hipnozyny isleýär. Şondan keýp alýar diýmek. Onda ýoluňyz açyk bolsun. Beriň maslahaty size salat alýan. Hakikat gerekkel bolsa, hakikatlar aýdylmaly bolsa, siz istemeseňiz biz näme üçin jan edeli? Biz siziň üçin şu zatlar edýäs. Türkmenistan watanyny goramak, Türkmenistanyň watandaşlaryny gollamak üçin edýär şu zatlar. Bolmasa şunsuzam bizim günümüz geçip dur. Biz bu yalan propagandalardan girdiği gadan yana adam däl. Biz özümüzem satmadık, başka adamlarım sattırmadık şu adeçeni. Hemme suğutnamalar ba göze dürtülüp dur. Diýöne hakikaty görmek, heljermek isleýän, hakikatdanam niyeti pek bolan adam
hakykata düşünüp bilýär. Haram bilen halaly seljerip bilýär. Haramzadadan ýagşyzada ýatajak bolanok. İstanbuldaky hakykatlara gelsek. Näme gerekdi şular ýalaky provokasiýa? Bolýa. Başarsaň başarmasaň diktatorlara garşy görüşmeli. Dogry. Ýöne kim bilen görüşmeli? Päli düzü, halal arasa adamlar bilen bileleşip görüşmeli. Haramzadalary öňüňe salyp, öňbaşy, ýolbaşy, ýol görkeziji, ýol welet edip aly hekke çokunan ýaly. Beýdip görüşip bolanok, hakykatyň tersine, suwun akymynyň garşysyna ýüzüp bolanok, tebigatyň kanuny bilen izdiwas edýäňizmi? Tebigatyň kanunyna akla, paýhasa, mantyga garşy gelýäňizmi? Ya siz Guinness Rekordlar kitabyna barıp yatan absurduny etdi diýip rekord koyup öz adyňyzy şeýdip taryha ýazyrjak bolýaňyzmy? Uzak gece yatman çykdym. İstanbuldaky wakalar bilen baglanyşykly gaty köp informasiýa, materiallar gelip goşdy. Men islämok, men başta aýtdym. Şu işe hiç hili goşuljak gellidim. Şu provokasiya diýdim men goşuljak gel. Men eginneslem hak bilelegişiňäkiler düýbünden goşulanok. Düýbünden goşulanok hiç hili. Men başta da aýtdym. Şu kanaly açman kamam men eginneslem goşulmaşulary. Şu işlere goşulma, ýanaşma. Gazyna ýanaşsaň garasy. Pokoda aşatsaň beýniňe saçyrar. Diýişleri hakykat çykdy. Men bilýärdim. Ýöne ýene de umyt edýärdim. Belki bir adamy bir haramzadalaň gurýan duzagundan halat edibilsek, biziň armanymyz ýok. Şoň sowabam ýetýär bize diýip, şoň üçin biz egine berip hak bileleşiginnäki dostlarymyz, eginneşlerimiz, ýürekdeşlerimiz bilen şu neçenni hakykaty bayda edip size hakykaty düşündirjek boldy. Ýöne şuňky gelinen nokatda adam hukuklary barada karar vermeli, görüşmeli adamlar. Aktivistler, halkın ykbalyna peýdaly rol oýnabiljek adamlar gynansak da şu yalan propagandadan ya gorkya ya çekinýä. Şoň üçin biziň hakykaty jar etmegimizden bynjalyk bolýar. Hakykatdan bular ýaly bynjalyk bolunýan bolsa, inni dünýä üýtgedi, döwürem üýtgedi, hakykata üýtgedi. Inni yalan hakykat boldy. Haramzadalarym ýagşylada boldy diýen bolsaňyz, Türkmeniň ykbalyny, Türkmenistanyň ykbalyny aly hekke çokunýanlara tawşyrjak bolsaňyz, şolary oppozisiýa, aktivistlik hereketleri, aktivistler görüşüji diýip ikrar etjek bolýan bolsaňyz, reklam etjek bolýan bolsaňyz, onda ýoluňyz açyk bolsun. Üstünlük hemraňyz bolsun. İstanbuldaky wakalarda her 6 adamdan 5 adam rejime, diktatorlyga işledi. Oýlanyp görüň, näme üçin? Bilinen okdumuşy, bilinýär da aňyrsyna ýetilýärdi. Ýöne näme gerek bulara? Bulara internetde reyting gerek, PR gerek, reklama gerek bulara. Başka istat gerek gel. Türkmen, never Türkmen oğlanlar yanık gitti. Inni. Rejim häzir İstanbuldaky, Türkiýedäki Türkmenistan bilen işleşen adamlara aýylgaç derejede basyş etip başlady. Ýene namartladylar. Diktatorlygyň özü däl, inni näme diýe? Watannaş bilen garajdanlyk uruşuny isleýärler. Watannaş bilen çaknaşdan diýerler. Nädip? Biz siziň biznesiniňizi durudýas. Ya
şu provokatorlara çare görürsünüz ya da biz sizin bizneslerinize duruzayasıyalar. Milyonlarca adamın çöreğiyle oynadınız. Nadanlığınız sebepli. Alahekke çokunyanlığınız sebepli. Bollu minne şu. Şeydip görüşmeli mi? Absurt bilen görüşmeli mi? Guramaçılık yok. Stratejiya yok. Hiç saat yok. Şeydip görüşmeli mi? Türkiye'deki häzirki hükümetin Türkmenistan'daki diktatörlük bilen galp pulları aklayanlığını her hili hapa bizneslere onlar çayılan veri dogam edip gelyanlığını bileniz yok mu? Bilmedik sırayanız mı? Türkmenistan'daki ilkenç cinayetleri, haksızlıkları, hakkın, hukukun, adalatın, adam hukuklarının yoktuğunu şu at bildiniz mi? Şu at oyundunuz mu? Bolya, şu at oyundunuz. Şu at gördünüz, şu at seljerdiniz, şu at aklınız, ağınız yetti. Siz aktivist değil. Siz opozisiya değil. Aktivist, opozisiya, bular yalı absurdat eden ok, yanlışan ok. Yalan propaganda eden ok. Allah Teala size şarpık çallı. İstanbul'da şu etçek bolyan provokasiyanızı bilen bağlanışıklı. Siz yine düşünmediniz. Siz yine yalanlara dogam ettiniz. Yönü hakikatlar bize gelip dur. Materyallar bize gelip dur. Biz konsulhananın içine sokulup yencilen, gıynalan vatandaşlarımızın kim tarafından çıkarlandığını biliyoruz. Materyallar var elimizde. Ses yazgıları, hemmedatlar var elimizde. Häzir tutulan oğlanlar bilen bağlanışıklı. Şolary oda sürüp, şolon arkasından öz reytingini gallıryan, alahekkelen, haramzadalan, hiç saat edip bilmeyenliğini yine hak bileleşiğindeki adamlan advokatlarının öğülerinin aladası bilen şul oğlunun tutulanın halat edilmeye çalışılayanlığını materyallar bilen öğrenlik suğutnamalar var. Hakikat ortodoka. Neyem için hakikati girilecek bolyanız? Aydın şonu bana. Şonu bana düşünürün. Neyem için hakikati ütkötçek bolyanız? Yalanı hakikat edecek bolyanız. Yanlışını boynun almak kıyın mı? Hiç saat edip bileniz yok şu temada. Tutulayan adamları hiç vasıta çıkarıp bileniz yok. Siz aktivist tutturuyanız, aktivist pida ediyanız, yöne aktivistleri hiç vasıta çıkarıp bileniz yok. İşi bileyen, şu işten başı çıkan, tecrübesi olun, yüreği pek olun, tevigatın kanunu bilen garmonyası sağlaşı olun, Allah Teala'nın güç kudreti bilen sağlaşı garmonyası olun, adamlar Allah Teala'nın golluğu bilen çıkaryalar bileleşip, hakikata karşı gelip, hakikat bilen görüşüp, hakikata karşı söveşip, hakikata karşı arız şikayet edip, hakikattan ne ile olup, bu işler edilen o. Pelinizden gaydiyanız mı? İnni yalan propagandaları koyyanız mı? Ya, bütün sizin aydan yalan propagandalarınızın suğutnamalarını İstanbul'lakiler çıkıp ses yazgıları bilen bütün materyallar, suğutnamalar bilen görkösün mü? Yine bulam ikinci maslahat, ikinci sala. Men halka yüzlenyen, vatandaşlarımıza yüzlenyen. Birinci, gayret edip maslahat verin. Hakikatlar üçün görüşmeye gerek var mı ya yok mu? Hakikatları aytmanı koyalım mı ya koymalın mı? Eğer hakikatları aytacak bolsa, onu devlet bayhan nişana alınmalılar. Eğer nişana alacak bolyan olsanız ana, âli hekkeler ve âli hekkelere çokunyanlar var. Şoların nişana alın. Yok, bize üçüncü diktatörlük gerek.
Bizi 3-nji diktatorlyk, häzirki diktatorlykdanam 100 etse 1000 etse aýylgan bolsun. Biz şulara çokunjak, biz şulara inanjak. Şulan yalan propagandalary bize keyip berýär. Biz şun gipnozunu, diktatorlyklaryň bizde gallaran travmalaryny ýadymyzdan çykarýas wagtlaýynça diýen bolsaňyz, baş üstünde ýoluňyz açyk bolsun. Siziň edýäniňiz, etçek bolýanyňyz, etsem diýäniňiz tebigat bilen, Allah Taala bilen hiç hili sazlaşygy, garmoniýasy bolmaýan şol tarihdaky halklary, jemgyýetleri ýoldan çykaran, alahekkä çokunan toparlary, halklary, jemgyýetleri, Allah'ın felaketine duçar bolan jemgyýetleri täzeden döretjek bolýan haramzadalary gollaýan bolsaňyz, şolary oňlaýan bolsaňyz, siz şonu etjek bolýaňyz şu wagt. Şol döwrü gyza getirjek bolýaňyz. Lut kowmy ýaly kowum döretjek bolýaňyz. Jemgyýet halk döretjek bolýaňyz. Bu şonu gollaýaňyzmy? Şular dinlensin, şular reklama edilsin diýäňizmi? Berin kararyňyzy, aýdyň. Eger şeýle diýen bolsaňyz, bolýa. Günäsi siziň oýnuňyza, biziň oýnumyza däl. Çekilýäs. Ine 2 sany maslahat, 2 sany tema. Şu temadaky il ulusyň berjek kararyna, netijesine garaşýan. Şoňa görä de mundan soň hereket etjek. Men ýadadım. Uku ýok. Öz halal maşgalaň bilen adaty durmuşyň ýok. Kim üçin? Kimiň üçin? Biz kimiň üçin durmuşymyzy, ykbalymyzy bozduk? Kimiň üçin watanymyzy terk etmeli bolduk? Kimiň üçin, näme üçin? Näme üçin biz sürgünni? Hakykat üçin. Hakykat bilinsin diýip, bize hakykatlar baradaky materiallary, faktlary kimleri berýär? Türkmenistanyň içindäki hakyky görüşüjileri berýär. Halal adamlary berýär. Hawa indi şol halal adamlaryň şu görüşini, şu hakykaty bütün dünýä ýaýradyň diýen görüşini biz durulmalymy, togtatmalymy? Onda şu haramzadalaryň alahekkä çokunýandan reklamasyna nowat bermeli. Şolar çyksyn, her hili bolsun ekranyna, adamlaryň aňyny paraliz etsin, zäherlesin, ysmaz etsin. Soňam futbol topu ýaly, peşmek ýaly, şemal haça haýys tarapdan ýoksa şu tarapa gidýän bolsunlar. Kökü bolmasyn adamlaryň, aň düşünjesi bolmasyn isleýäňizmi? Edil diktatorlar ýaly, faraonlar ýaly. Bolýa, eger şonu isleýän bolsaňyz, men gaty görmeýän. Çynyňyz aýdyň. Hakykat sizi bu inçalyk edýän bolsa, hakykaty eşitmek islemeýän bolsaňyz, görmek islemeýän bolsaňyz, bidem sizi mecbur etmez. Özümüzü mecbur etmez. Kanaly ya yapar ya da birini tavşyrar. Vesselam. Ine men size soňky sözüm we iň soňky haýyşym. Maslahat berin, salat alýan. Allah ýarynız bolsun. Hakykat üçin görüşýän biz soň yine günahkar bolýanam biz, hüjüm edilýänim biz, tökme atylýanym biz, şyltak atylýanym biz. Şumy adalat, şumy siziň adalatyňyz, şumy adam hukuklary, şumy demokratiýa, şumy adamçylyk, şumy insaplylyk, şumy wyjdanlyk. Häliňiz ýollaşyňyz bolsun.